Salam dostlar, men kanalıma hoş geldiniz ve bu videoda men dünyanın biznes täzelikleri barada gurrun etjek. Bu videoda dünyadaki 5 tane iň bay kompaniyalar barada gurrun berjek ve bu maglumat iň soňky maglumatlaryň biri bolýar. Şoň üçin muňa täzelik diýen. Birinji ýerde Saud Arabistanyň Saudi Aramco diýen neft gaz kampaniyası. Bu kampanya özem hökümetin kampanyası. On tutyan baylygy 1 trilyon 685 milyard boldy. Köpçülüge öz paylaryny çıkarandan sonra. Bu 2019-njy ýylyň dekabryndaky özleriniň kampaniýany paylaşan finansowy atçotlaryna göre şolar ýaly maglumat berdi. Bu dünyada iň bir bay kampaniýalaryň biri bolýar we özüniň her türlü filiallaryny başga döwletlerde hem açyp başlady. Endi ikinji ýerde öňhem bilişimiz boýunça Microsoft ol hem bay kampaniýalaryň biri. Ýöne bu ýyl ol ikinji ýer eýeledi we on tutyan baylygy 1 trilyon 359 milyard. Geçen ýylkydan birazjyk köprek we bizim spisagymyzyň ikinji ýerinde dur. Endi üçüncü ýerde Apple, ýagny iPhone, Macintosh ve başga da iOS operasyon sistemalaryny döredýän kampaniýa onu hemme kişi tanaýar we biz hem iPhone'lar barada ve Mac kompýuterlary bilen gowy tanaýas. On umumy baylygy şu neçenli 1 trilyon 286 milyard. Bu hem gaty Apple ve Apple entägem ösüp barýar, belki indiki ýyl ondan köpräk almak mümkin ve Microsoft'a geçmek mümkin diýip pikir edýäs. Dördüncü ýerde Amazon. Bu Amazon 1 trilyon 233 milyard baylygy bar, girdejisi bar we ol hem Jeff Bezos'y şu neçenli dünyada iň bir bay adamlaryň biri hasaplanýar ve birinci ýerde durýar. Endi 5-nji ýerde bu Alphabet kampaniýasy on umumy girdejisi 919 milyard bolup dur. Bu Alphabet kampaniýasy öň eşdilmedi ve bu aslında Google'ın aýratyn bolan bölegi, ýagny YouTube'y, Google, onsoň Android platformasyny ve başga da şoňa meňzeş hyzmatlaryny, kampaniýalaryny öz içinde alýar we Google'dan aýrylyp çykýar ve muň ady Alphabet. Şeýlelikde 5 tane dünyada iň bir girdejisi, satulary we baylygy uly kampaniýalar barada aýdyp geçdim ve indiki videolarda onun hem gyzykly maglumatlary goýaryn we kanalyma podpisat edin ve like koyup dostlarınız bilen paylaşmayı unutmayın. Köp sağ olun.